YouTube Mirasym kanaly. Mehriban dinleyijiler, Türkmen ýoly edebi çepir gepleşigimizde Çary Murat Garahanowyň Oraz Mehmet Han adly taryhy uruny bilen dowam edýär. Keýmir terdaryň wesiýeti bilen gadymy we müdümi ahali ailesynyň göýük tepesinde ýurt tutunmagyň oňynýary. Ýer ýurt paýlaşygyna gözi başyny göýükdere jülgösiniň dağlaryndan alyp gaýdýan, göýükdere jülgösünden akyp köpet dağyň eteginiň düzlügine çykýan durnaň müziýaly duruw we tenekar tuğu bilen altyýabyň suwlanýan atly obaň biri bolan Gorja obasynyň tekeleň togtamyşynyň gara oňurynyň paýyna düşýär. Depeti göýük arçalara birenip oturan Marköw dagynyň baýarlaryny ýatsanyp oturan gadymy Gorja obasy özi bolşly aýratynlygy bilen tapawutlanýardy. 1812-nji ýylyň 10-njy ýanwaryna, ýagny gyşyň örküji bolan uly çilleň dowam edýän wagty hemme pasyllar bağ wagtja birenip oturan o kronowaň ýyltylaly ornu törde bolan hoja urwan kadyň döwletli maşgalatyna gözi we ýüzi nurly oglan mäbek dünýä ýa. Oba ýaşullary olara baryp utlap ýüzüne agdalan alamatlary bolan çağa Oraz Mehmet diýip at goýarlar. Ogor kadyň ýuglugy, ak kadyň çoğlugy, Mehmet Gül kadyň agtygy Hoja Urban ogly Oraz Mehmet çağlaryndan öz deňduşlaryndan aşa zehinliligi, tutan ýerliligi hemde paýhaslylygy bilen tapawutlanýardy. Oba mollasyna sowat söwüş tälimlerini öz atasyndan we kakasyndan alan Oraz Mehmet ahalyň meşhur serkerdeti söwüş tälimleriniň ustady Togtamyşyň Ýusufunyň tilkisinden bolan Amanmurat Batyryň mektebine geçip hemme taraplayın taplanýar. Oraz Mehmet Hanyň kowumlarynyşlary atasy Mehmet Gül kady, garra atası ak kady hem öz zamanatyna köpe yaran adabraýly ilhalar adamlar bolup durlar. Ata-babalarymyzyň ol akan ýerden akarmyş aryk diýişi ýaly. Oraz Mehmet Hany ata-babasynyň ruhy singen terbiýeti gan bilen geçip netliýdarlapdyr. Oraz Mehmet Han ýaşlygyndan ata watan üçin ululuk kiçili söwüşlere gatnaşyp taplanypdyr. Söwüşlerde uğur tapjylygy, batyrlygy, gaýdawsuzlygy deňduşlarynyň arasyndan saýlanyp, ýigitleň arasyna adabry artyp, ýaş başyna öz tiresiniň ýigitlerine baş tutan bolýar. Ahalyň hany Garoglan hanyň ýol başçylygyna köp gowalary başyndan geçirip, söwüş tälimleriniň inçe sırlaryny ele alyp, has taplanyp kämilleşipdir. Oraz Mehmet Hanyň kabilasy Türkmen, Teke, Togtamyş, Beg, Oňur, Gara Oňur, Arryk, Kör, art yapan kadylar tiresindendir. Oraz Mehmet Hana paýhaslylygyň, parasatlylygyň şan hökmünde ulu hormat goýupdyrlar. Gorja obasy oňa hormat edip, altyapdan oba ýetýän paýdan bölek suw mallarlar bolsa harajaty üçin oňa mal beripdirler. Oraz Mehmet Han Göktepe uruşundan has öň halkyň öňüne çykan handyr.
ol ýylgynyň rahatlygy, agdybirligi üçin alad edipdir. Kötenýän ýa-da mätäç adamlara elinden gelen kömegi gaýrmanlar. Tanymal alim Professor Karpov Türkmen ýaşullarynyň aýdanlary itatyna ahalyň Türkmen hanlary, serdarlary, aksakallary, miraplary, zarçylary we beýlekler barada 1930-njy ýylda toplap öwrenen eretmenamalaryna ýadan ýazgylaryna görä ahal tekeleriniň beg urugynyň aksakaly Ura Mehmet Hanyň ýigitleriniň biriniň hywa argyşa goşan kergeni talanyp oňam zatlary Almançylar tarapyndan alınıpdyr. Bu habar Ura Mehmet Hana ýetip ol kergeni talanyň öňkü Alman maşy Şamrat Hanyny anyklapdyr. Ura Mehmet Han adam kärçiligi, paýhaslylygy elden bermän oň ýanyna bir kitapar adam ýeripdir. Şamrat Han güýç bilen adamlara zor salyp gün görüp biren adam. Edeni öňünden gidip gaýtawul görmedik bolan soň Ura Mehmet Hanyň sözüni basypdyr we äsgermeçilik edipdir. Ura Mehmet Han bir näçe atly ýygnamaga buyruk berip olary geňeşe ýygnap ýüze çykan ýagdaýy düşündirip kim meýletin Şamrat Han ýerine oturdup biljek diýip sorapdyr. Etli salymdan soň Mehmet durdy kurtely ýerinden turup Han ağa şu işim maňa ýükletene. Gudraty güýçli bollasa men ýerine ýetirerin diýipdir. Ura Mehmet Han batyr goç ýigitinden hoşal bolup oň garamagyna 40 hatly berip uradýa. Mehmet durdy ýüde ura ýanky zady talanyp alynan adamam alyp Şamrat Hanyň öýüne baryp at üstünde eli hırlı tüpeňli oň kapysyny açyp oňa ýüzlenýär. Talan zatlaryny iň soňky sapagyna çenli ýygyna gaýtarýarmyň ýa-da ýok? Aýt diýipdir. Şamrat Han häziriň özüne bereýin diýip ähli talan zatlaryny derhal ýygyna gaýtarypdyr. Ura Mehmet Han şular ýaly adalatyň ne hak kemtidileniň tarapyny tutup ýyl günden kän hoşallyk alan adam bolupdyr. Görkezlen kitapda awtor Ura Mehmet Hany şeýle suratlandyrypdyr. Ura Mehmet gara sakally, ak mutgal, ediyaka köýnekli we jalwarly, kellesi goňur renkli silkme telpekli, egni ýasgynja atylan, düýe ýüňlü çäkmenli, kiçi boýly we ýören meşhur adam bolupdyr. Halka arasında meşhur bolan goşuda ilhalar herwap Ura Mehmet Hany tüköl Turan Eýran tutdu atyny sarsmanyny ahalyň paýhas sütüni köp gowalar gördü kän düşman Söýün Han Pälwany Ura Mehmet Han diýip wasp edilýär. Biziň goja taryhymyzda şeýle bir ajaýyp taryhy waka bar. 1850-nji ýylda ahalyň halky Gökdepe geňeşe ýygnanyşyp o geňeşde ahalyň hanyny saýlamak meselesi öňde durupdyr. O geňeşe Mari gargala sebitlerine çaparlar ýollanyp şo ýerlerden hem wekiller çağrylypdyr. Uly geňeşde şo döwrüň iňňän bilimli adamlarynyň biri meşhur Aýşan atamyň halifasy Atazyk Mollo baş tutanlyk edipdir. Atazyk Mollo
Şo döwürlerde diňe bir ahalla däl, Eýranda da, Hywoda da giňden tanalýan meşhur adam eken. Halk wekilleri hanlyga 2 adamy, Nurberdi hany hemde Ura Mehmet hany hödürläpdirler. Bu ikisinde de öň tire uruhanlyk derejeleri bar eken. İlki bilen söz söýlenler türkmeniň baş hanynyň bolmalygyny köpçülüge düşündiripdirler. Ses sanalanna Ura Mehmet hanyň tarapy artyk gelipdir. Atajyk mollo täze hany mübarekläpdir hemde oňa ak ýol ardy edipdir. Ura Mehmet han söz aýtmagy ejady sorap şeýle diýipdir. Halaýyk, meni han götüreňizde boşarlyryn. Hormatyňyz Allahdan aýtsyn. Ýöne Nurberdiňi han saýlan bolsaňyz tüýs jüpüne düşýärdi. Märeke täze hanyň sözüne haýran galypdyr. Emma pähimli gojalar meşhur hanyň agdyndan bir hal sözüň çykmajagyna ananypdyrlar. Ura Mehmet han aýgytly karara gelenligini şeýle beýan etdir. Oly beýik bir waryň güwäligine men hanlyk ornuny Nurberdi Döwletýar baý oğluna bagşlaýar. Çünki ol kadymy Wafa ýamyna ýaşullyk eden Kemirden soň teke türkmenleriniň aksakaly Döwlet Mehmet Düýegöziň tälimini alan anan Onbegiň ýyzdyr. Muň atasy Mürrük baý, kakasy Döwletýar baý hem ören çörekli çykymly adamlardyr. Onsoň ananç ýetgatda, sahawatlykda, insapda, rehimdarlykda, dilewarlyk, herwaplykda, töweş siýasatda Nurberdiňi biz tanaýas. Agyr ile baş bolmakda arsal döwletligim ören wajypdyr. Men öz arsalymdan närazy däl. Ýöne uly iliň öňüne düşerlik arsalymyň ýokdugyna da gözüm ýetdi. Ular bolsa ata-baba arsally çykymly, çörekli hamirhanaly uğurdur. Galy berse-de oň ukap ýazyp bilmegi, olunyň giň bolmagy menden artyk ýerlerdir. Han bolmak üçin ol giňligem gerek ahyry. İl günnün nökerlige çekmeli, olary atjara bilenem üpçün etmeli. İllen salgyt ýygnamagyň ýokdugyny bilýäňiz. Garaz, kolu giňiň kolu udan ýerine ýeter. Kolu gysgaň eli diňe ýakasyna ýeter diýlenle. Ene şunu doýnadardan men hanlyk, ýaşullyk mertebesini öz radyligim bilen Nurberdiňe bagşlaýan diýipdir. Bu döwletli geňeşde hormat bilen çağırılan beg kabilatynyň bolan 6 tany arsgally barly adamlar bir adam ýaly bolup ýerlerinden turup, eger Ura Mehmet han özüniň uly iliň öňüne düşerlik arsgalynyň ýokdugy üçin başkanlygy kabul etmeýän bolsa, 2 sürü goýun merýäs diýip öz tiredeşleri Ura Mehmet hanyň başkan bolmagyny isläpdirler. Emma akylly paýgasly Ura Mehmet han adamlar amanat mal bilen agyr ile baş bolup bolmaz. Amanat zat ýerde işte amanatlygyny bildirer. Men bugün özüme mal eçilen baýlaň malyny alyp hanlygy kabul etsem, erteki gün men mal beren adamlaryň üstünden han bolup bilmen. Olary egilşik etmeli bolaryn. Olaň edenini diýenine däl diýip bilmernip öz sözünden dänmändir. Nurberdi han saýlanandan soňra Ura Mehmet han Hacı Gurban ogly başkandan soň ikinji adam hanyň baş weziri Garaja Batyryň ogly Uluberdi Çoponkir ömrüniň ahyryna çenli ahal teke hanlygynyň köwüş şereketleriniň baş terkerdeti Börmen Gala hany
Urad Mehmet dıkma serdar Mehmet Nazaroğlu baş serdarlyga götürilipdir. Onsoňam şonda kadylyk, wekillik, oňmeglik, oşun teren jamçysy, ýüzbaşlyk ýaly ençemi wedipeler ýola goýulýar. Gurberdi hanyňkyda bolan möhüm maslahatlarda Urad Mehmet han hemişe esasy hormatlaryna bolupdyr. Ol tä ömrüniň ahyryna çenli baş hanyň ýakyn ynamdar geňeşdary hem baş weziri bolupdyr. Urad Mehmet han 1858-nji ýyllaky Gargala söwüşinde de Gurberdi hanyň baş weziri bolup, başdan aýak Uluberdi Çopankir, Mahmud Işan, Öwelmurat Dıkma serdar, Paly Mergen, Ýagşy Mergen, Durdy Batyr, Öwedli Tentek, Çary Batyr, Öwed han, Gultok Batyr ýaly gaýdusuz edermen serkerdelere, watan gorowçularyna şahsy görelle bolup, güýçleri deň bolmadyk toplu tüpeňli düşmanlaryny külpeýkun edip, bahasyny ýetip bolmajak ýeňiş gazanypdyrlar. Urad Mehmet han kämillik ýaşyna ýetip öýüşik bolýar. Oň 3 aýaly we olardan Yaman, Oğullarly, Çeper, Oğulwedel, Miwe, Nabat we ýene-de atlar näbelli 2 gyýdy, jemi 6 gyýdy bolupdyr. Oň Çeper atly gyýdy bolsa öz ýakyn warynaşy şo döwrüň ilim ojaklarynyň biri bolan Bukhara medresesini 20 ýyl okap, 1887-nji ýylda medreseni tamamlap, köşe obasyna gelen islamyň meşhurlarynyň biri Molla Udynyň altygy Atamradyň ogly Sara hunyň aýaly bolupdyr. Sara hunlar köşeden Gorja obasyna 1894-nji ýylda göçüp barpdyr. Sara hunyň Begmurat, Hanmurat ata atly dogurlary bolupdyr. Sara hun Çepereje bilen 2 oğul 5 gyýdy ýetişdirýärler. Atamrad hun Abdylkebir atly oğullary we Gödel Cemal, Jeren Oğulnabat, Miwe Cemal, Meňli Täze atly gyýdylary dünýä inen. Atamrad hun bilen Nur Sultan ejeň Çary, Muhammed, Ýagşymrat, Habidullah atly oğullary bolan. Belli jurnalist Uraz Durdy Atahanow, Urad Mehmet han atly makalatynda Urad Mehmet hanyň gyýdylary Yaman ejeň we Çeper ejeň 1939-njy ýylda aradan çykanlygyny beýan etmek bilen olaň kakasynyň atda kılan Urad Mehmet ýörgünlady baba Daňatyr oğlunyň gurrunlaryny beýan edip, bahasyny ýetip bolmajak maglumatlary beripdir. Halk arasynda akbar gurrunda Urad Mehmet han Gökdepen Gagşal obasynyň Kıvla tarapyndan ak çägäň üstünde agyr ýaral bolup ýatyp, şo ýerde de şehit bolup, türkmeniň ata-babadan gelýän ýörelgesini eýerip, ol şehit bolan ýerine de jaýlanypdyr. Urad Mehmet hanyň dogany Jopbyň ýuglugy baba oğlu taganna Arap elpisinde ýazylan ýan nepderçi görnüşinde bir diwan we jöwher bıçak bar. Şo diwan Urad Mehmet hanyň ýan nepderçesi we jöwher bıçagy hatap edilýär. Ýan nepderçäň aglaby bölegini Mukaddes Guruhanyň aýatlary, galan bölegini türkmeniň tebipçilik emleriniň ýazgylary bolupdyr. Urad Mehmet hanyň galan bu mukaddes mirasy oň nebereleri we oba adamlary häzir kunun em üçin peýdalanyp, nep şifa tapyp Urad Mehmet hana ýagşy dilek dogalary edýärler.
Ýurdumyzyň garaşdyrlyk ýyllaryna Ora Mämmed Hanyň adyny ebedileşdirmek maksady bilen paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň berkararlyk etrawynyň garadamak ýaşaýyş toplumynyň we Gökdepe etrawynyň Gökdepe şäheriniň köçeleriniň birine ady dakyrly. Ora Mämmed Hanyň netilleri Ahal welaýatynyň Gökdepe etrawynyň Gorja owasynda we ýurdumyzyň beýlek künjeklerinde ýaşaýarlar. Hormatly prezidentimiz şeýle belliýär. Biziň ata-babalarymyz ýurt garaşdyrlygyny, döwlet berkararlygyny, akwal hem bagyt berkararlygyny arzulap etdi. Şoň üçin biz şu ýagşy gündemimiz üçin görüşen halkyň wepaly ugllaryny hiç wagt unutamdyk. Olar biziň aňymyzda hem köňlümizde, akwalymyzda hem ömrümizde ebedilik orun alan gerçeklerdir. Olar şu topragyň ugullarıdyr. Mert hem merdana ugullarıdyr. Ähli watan gorowçularynyň sarpasynyň belentden belent tutulşy ýaly Ora Mämmed Hanyň mertebeti we sarpasy belentdir. Erwanyň deýjiler, gepleşigimizde Çar Murat Garahanowyň Ora Mämmed Han atly taryhy gurrunu dinlediňiz.